Men salam, bu Luna vardı, guruluşas yeni. Näme üçin gally, yene galarmy, näde pul gazanmaly? Karoçy şu soralara jogap uje Instagramda ma patpisat edenler, bilýänler 16-njy iýulda men Lunany rekomendowat edipdim. Prinsipi alyp bilýäňiz, goýja galaýjak moneta, toýst öňümizde jygania bolmaly. Awgustun aýagyna sonra şo wagtlar uje jygania başlamaly da diýip gep gurun ýaýratdy. Sonra şo wagtlar men uje maslahat beripdim, alyp bilýäňiz diýip. Allyk 200% gally. Men liçna ödüm $200 gallym. Başga oglanlar köpräk alanlar amma azyrak alanlar amma men ödüm $200 gallym, $600 boldy. 200% gally şol. Egerde siz hem şoňalyk kripto başlamak isteseňiz aşakda Ingo birjalan sılkasyny goýjak. Binance, Bybit, Ingo birjalar men referal sılkamdan geçip registrasiýa edene 10% skitka komissionu, ondan da aşaram $4,000 için bonus alıp bilýäňiz aşakda hemmesi ýoklar. Inni başlaýas Luna. Inni häzir şu wagt ýazýarlar ma Instagramda Luna näme etdik bolýar, şu wagt alsak bolýarmy? Seredin grafika görkezýär häzir. Grafik görkezýär. Men size delistingden soňra inni ikinji edek uje listing edilenden soňra Luna şu wagt maksimuma geldi. Öňkü maksimum ýerden Instagramda paýlaşypdym men ýadyňyza düşen bolsa. Şol maksimuma geldi. Geçdem dajadyr grafik birazçyk ululdaýyn görkezýär size. Ana geçdem daja birazçyk probidetdi, soň gaýtdaşak. Häzir 15 minutlukda has görkezýär. Ana çykdy, öňkü zatdan maksimumdan soň aşağı düşdi. Inni şu wagt şurda haberden geçip bilemdik. Öňküden ýokary gatken galyp bilemdik. Gat aşağım düşenok. Düşünürün praktikada haçanlar любой bir kriptovalyuta, обычно bolýan zatda, to есть 100% däler. Любой bir kriptovalyuta ýanky gateret ýokary öňkü maksimuma barýar, maksimuma barana ondan soň aşağı düşme zady bolar. Sebäbi aşagdan alanlar satyp başlaýar. Siz uje bilýäňiz, men öňe aýdypdym, kriptovalyutaň bahasy adamlaryň salýan puluna bagly. To есть näçe köp adam bir kriptovalyutany satyn alsa, şoň bahasy galýar. Şoň üçin şu wagt alyp başladylar. Adamlar şol jygania täzelige işdep ondan da şaram yene täze bir zatlar çykdy. Tipa uje yene staking edip başladyk eýle beýle. Karoçy opşam gowy täzelikler bar, Luna bardy. Şoň üçin adamlar unan alyp otýar. Häzir galaýyrda diýip. Şu wagt ýöne biz häzir birazçyk kellämde işletmeli. Luna uje bir gedek bulaşdy. Şoň üçin любой wagt bulaşyp bilýär. Şoň üçin gat ul pul bilen Luna girmän. Gat ul pul bilen. Gat ul pul bilen siz Ethereum alıp bilersiňiz, Bitcoin alıp bilersiňiz. Ýöne Luna däl, gat ulu pul girmän. Risk edip biljek puluňyz. Ol her adam öz pulu bolýar. Kimin $20, kimin $200, kimin $100. Näpär men $200 risk etdim, şu pul köýsün diýip. Şoňalyk size ziýan ýetirmejek pulun girip bilýäňiz. Şu wagt giçmi, giçdämi? Onu uje özüňiz pikirleniň. Egerde siz bir günne, 2 günne pul gazanjak bolsaňyz, ýok girmän. Egerde siz şu pul men goýjak 4-5 ýyllap degmänem bilýän isen, onu goýsaňyz bolýar. Sebäbi biziň özümiz alamyzda başlaýardyňyz şansa 4-5 ýyllyk alyny. Sebäbi 10 senda $1 ýetme maksat bilen, o da ýetjek ýetmejek belli däl elbetde. Näçe ýetjegen belli däl. Ýöne 1 senda ýetme şans bar. Ýöne şu ýyl däl, inniki ýyl, soňky ýyl. Düşünüňiz hemen Bitcoin'a da bagly nämeler boljak bu urşlar zatlar diýense krizisler köpüň uje bilýäňiz Ýewropada da krizis başlap otýar, energetik krizis. Şu Ukrainadaky uruş sebäpli. Şoň üçin o zatlara da seretmeli. O da sebäbi adamlar Ýewropadakylaryň köpüsi krizis başlasa zatlaryny, kriptolaryny satışdyryp naliçka pula geçerler. Onu esselerem yan kaydışmayalı. Kriptoda näçe adam köp pul salsa şonça bahasy galýar. Näçe adam köp çıkarsa şonça bahasy düşendir, ýadyndan çıkarmaň. Şoň üçin bahasy düşüp bilýär ýene. Egerde siz özüňiz risk edip bilseňiz bir zat, realna şo 3-4 ýyl garaşyp bilýän bolsaňyz alyň. Gün bir günne gazanylýan zat däller. Men 16-njy iýuny alanym, şu wagt näçe uje 1,5 ay geçdi gidýärde, 1,5 ay geçdi, şonda şu wagt $400 berdi. Toýst bir günne alynan $400 däl, 1,5 aýyň içinde alynan $400 diýip hasaplaryn bollar. Käbir adam şuň ýalyna galan wagt girip aljak bolýar. Galan wagt uje girip almaly, düşen wagt almaly. Galan wagt sebäbi uje aşakdan alınır, satýandyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ine galan özüňiz rüşad ediň, alasyňyz gelýär, size alasyňyz gelen okmy. 1 kil goýup bilýäňiz pulu ýa goýup bilýäňiz okmy. Şoňa görä gelecekki 4 ýylyň içinde, 5 ýylyň içinde 10 senda galma şansy bar. Egerde ýanky jyganýalar gowy gitse,
stakingler başlasa, başka zatlar proyekti real üstünde işler uğrasalar kalma şansı var. Galanan özüňiz pikirleriň finansal savjetlerler. Çista öz bilýän adam aýtjan galan adam öz eliňizde hemme riskini öz boýnuňyza alyp etmeli zatdyr. Iň aşagda birjalyň ssilkasyny goýdum, geçip arkaýyn registrasiýa verifikasiýa edip başlap bilýän targawat edip iň esasy adam akyllyca targawat ediň, janyň sag bolsun.